çağalyk ýatlamalarymdan birini aýdyp beraýin. Şu gazaja bark gören bolsaňyz, Yekeze mescit taýapy. Umuman Gazajykda bir bar, olan bir öwlada da, onu Yekeze mescitde olan bizim köçämizde ýerleşýär. Ana mene bir gün ýanyndan geçip gitdim, pikirlendim da şu öýün näme zat? Açaga wagtynda onu barıp eneme sorag berdim şeýle. Şol mescit näme zat dedim ben. Ol dedi Hudaýyň öýü diýip da. Soň üçinem dedi hemmeler soňa tezde barýarlar bardy. Mana men pikir etdim, Hudaý biziň onda goňşymyz bolýar. Bir köçäň ordunda Hudaý onda biziň goňşymyz bolýar. Çagalyk pikirleň da wagt aklyň ýeten okysady. Onuň ay hawa diýen ýaly bir perwa şeýdik gördi onuň menen. Indi bir gün näme soň gapysyna indi Hudaý görmek nemeden o maltymylyň nämesen goşgysynda Hudaý iň owadan zatlara deňeşýär bir Allahyny göresin gelýär da özüň bir üýtgöz klat kesplerde gözüňe etdirýän indi şonu görmäge barýan welin bir topar aqsaqqal gozalar indi şu nemeden soň namazdan soň çykyp barýan bolmaly hemme çykyp barýar onuň Derýa Murat molla diýip akylly bir mollamyz bardy bir malaýym adam çaga bilen gowy gepleşýän indi bir yüzlerce adamyň şoldugyny bilip ýany bar Hudaý wamy içeride diýdim da. Onu ýok diýdi. Enem Hudaýyň öýü diýdi da. Ýok diýdi Hudaý diýdi. Bärde ýaşanok ol her birimiziň gursagymyzda ýaşaýar diýdi da. Şoň üçin hem Allahynyň ýaşaýan ýerini päkide saklamaly zat diýdi. Gursagyny päkide sakla diýen ýaly nämetdi önen. Onu näme etmeli päkide saklamak üçin Derýa Murat molla zat diýdim meni. Gowy işler etmeli, gowy iň bolmanda diýdi. Hemişe adamda diýdi, adama ýagşylyk edip bilmek mümkinçiligi ýok diýdi, şeýle düşünürdi. Iň bolmanda ýagşylyk edip bilmeseň hem ýamanlyk bir etme diýdi da. Ana sondan bäri Hudaýa şükür näme durmuşda hemişe ýagşylyk edip bilmeseň hem iň bolmanda ýamanlyk bir edem zok. Enemli, gar enemli ýatlamalar mende judaken onuň bir güni şu orada bolan ýene bir zat ýadyma şunu aýdyp geçen bir selärlik diýler, ýerden selärlik edýärler. Onuň tutuş bir güllap enem asaklan wagtym boldy da, selärlige bar wagt görüp geldi, men selärlige turmalar daň bilen ödi. Menem gözüm oka uykuda näme turdum dany sagada seretdim. Ay bir 4mi? Şowat ay wagt bolupdyr, umuman menem ýok diýdim, men tek bir sagat ýaly bar eken diýip gözüm oka tersrak gördüm da sagada, ýekeze sagat da bar telefon zadym ýok da, sagalyk durumda onu ay so entek bir sagat ýaly bar eken diýdim, meni bolly bolam ýatdy. Ay günüzin onu bolly şol selärlik wagty geçipdi. Agzyny beklemedi ondan bu. Bolýa ene diýdim ýanyna gelip näme daýsan açaýsan bir günlük zat diýen näme diýen. Tur ýok bolly gahary gelip bar ýa-ni bende. Umuman şo bir günlap indi bir sutka da dol bir sutka diýen ýaly düýün agşam gaçan o wagtyna 2-je gedek son ýardak bir däw bardyr da ene 2-je gedek ümitlenýärdi bir açylan wagty bir beklejek wagty demedýärdi bolin. Onuň gizi stadion okdy bolin. Bir sutka diýen ýaly aç geldi. Umuman diýjek bolanlarym şol dine, ümmatyna wepalyk ol maşgala ojagy, ol ýollaşyna wepalyk ol hiç satsa dine, ümmatyna wepalygyna şol umuman öňki adamlaryň wepalyk bagtda görkezän netijesi tutuş bir sutka az oturdy welin hiç saýmady.